Güneşi diyarmydan Bagtyar körpelörüň arasynda geçirilýän aýdym sada bätaşgary ýurdumyň ähli kunjogyny giň ýerinde ýabaňdyrlýar. Iň eýjejik gyýjagy 2020 atly şadiýan bätaşyň Aşgabat şäher kememi welaýat tapgylary şeýle täsirli çärelen biri bolup, oly ýokary ruhy alkynşa beslenýär. Garasy hemişelik bitarap watanymyzda hormatly prezidentimizden başlangyçlary bilen ýaş zehinleri ýüze çykarmak maksady bilen sungotyň dürli ugurlaryny özüne jemleýän bätaşyklar ýygyderli geçirilýär. Geçirilen bätaşyklar diňe bir ýaş zehinleri ýüze çykarmak bilen çäklenmän, eýsem ösüp gelýän ýaş nesillerimizde watançylyk terbiýetini putolandyrmak, milli mirasymyza, sungatymyza söýgü döretmek, arkada prezidentimizden mukaddes ýörelgelerini wagt etmek boýunça da aýratyn ähmiýeti eýdir. Turkmenistan'ın Bilim Ministerliğinin ve Mahtumlat Nakı Yaşlar Kurumasynyň Merkezi Geňeşiniň ýurdumyzyň orta mekdepleriniň 2-4 sınıflaryny okuyan gyzagalyň arasynda yglan eden iň eýjejik gyzagat bäsleşiginiň Aşgabat şäher we Ahal Balkan daşogy Lewap we Mar welaýatlaryna welaýat tapgyry geçirilip, zihinli gyzagalyň ensemesi ýüze çykaryldy. Ruhy dünýäni galkyndyran älim goşar öwüşgüni berilen azaýyp sahnalarda geçirilen bäsleşige oň etraf hemde şäher tapgyrlaryna ýeňizi bolan zihinli gyzagatlar gatnaşdylar. Saatlyk şowkuny ýokary ruhy belentlige etip geçen bäsleşiklerde oňa gatnaşan zihinli gyzagatlar bäsleşiň şertleri boýunça uly joşguny bilen esretli zamanamyzy, arkada prezidentimizden mukaddes tutumlaryny, Bagtyar sagalygy wasp edýän aýdymlary ýerine ýetirdiler. Milli egneşiklemidi şahirany wasp etdiler. Ýaş aýratynlyklaryna göre, eni mamalarymyzdan gelýän milli el işlerini ýerine ýetirmekde öz zihin başaryklyklaryny görkezdiler. Geçirilen bätaşyklerde sağa kalbyndan çykýan owadlar, şahirany çykyşlar, milli el işleriniň sırlaryny aralaşmaga edilýän synanyşyklary nesillerden nesillere geçip gelýän milli ýörelgelerimiziň barka dabaralanyanynyň suwutnamasyna öwrüldi. Emin agadalarının ýokary bakalarına münasip bolup, bätaşykly tapawutlanmak başaran iň eýjejik gyzagatlar oň döwlet derejesinde geçirijek tapgyryna gatnaşmagy hukuk kazandylar. Ören täsirli geçen bätaşygyň ýeňjilerine we oň gatnaşjylara hormat gatlary we ýadygarlyk sowgatlar gowşurly.